Mary şäheriniň häkimetleri dukanlardaky we söwda nokotlarynaky kameralaryň hasabyna köçelere gödäwçiligi güýçlendirmegi maksat edinýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Mary welaýatynyň habar berýär. Şu gün telekeçileri Mary şäheriniň polisiýa edarasyna ýygnap geçirdiler. Ýygnakda mayor derejeli we 2 sany raýat eşigindäki howpsuzlyk işgäri dukanlaryňyzyň daşyndaky video ýazgy edýän kameralaryňyzy ýola we ýan ýodalara baktyrmaly diýip aýtdylar diýip 14 sentýabrda ýygnaga gatnaşan telekeçileriň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Telekeçileriň sözlerine görä ýygnaga geçiren howpsuzlyk işgärleri dukanynda kamerasy bolmadyk telekeçileri onu öz hasaplaryna satyn alyp şu ýepdäniň 5-nji gününe çenli hökman gurnamagy hem tawşyrdylar. Şeýle-de ýygnakda telekeçiler dukanlaryna möhür basylyp ýapylandygyny ýatlatdylar we howpsuzlyk işgärlerinden möhürü aýryp olary gaýtadan açyp işledip biljekdiklerini ýa-da bilmejekdiklerini hem soradylar. Howpsuzlyk işgärleri telekeçilere dukanlaryňyz ýapyklygyna galmaly, dukana girip kameraňyzy toga sokup işlediň we soňra köçä tarap seretdirin. Şondan soň onu togdan sogurman dukanyňyzy gulplap çykyp gaýdyň diýip aýtdylar diýip marly telekeçi bu täze talabyň sebäpleri barada hiç ýyly düşündürüş berilmeýändigini hem belledi. Bu dukanlar şäheriň esasy şolsanda Kemine, Niýazow, Owsan we Molanepes köçeleriniň ugrunda ýerleşýär. Yurtda Covid-19 pandemiýasy bilen bagly girdilen çäklendirmeleriň fonunda olaryň gapylaryna iýulyň ahirinde möhür basylypdy we olary söwda etmek dol ýatyrylypdy. Dukanlar möhürlenende telekeçiler olaryň toklaryny öçürüp kameralaryny tokdan sogurup çykdylar. Häzir möhüri ýyrtyp içine girmäge ruhsat berdiler. Mundan öň bolsa kim möhüri ýyrtsa dukan eýesine uly jerime salynjakdygy duýdurylypdy diýip habarçy belledi. Adatlyň habarçysy bu talabyň fonunda şu günler şäheriň köçelerinde kamera gurnap ýören adamlara köp duş gelse bolýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Hökümet ilat näýililigini bildirip köçä çykaýmasyn diýip kamera gurnap munyň öňüni almakçy bolýar diýip adamlar öz aralarynda gurrun edýärler diýip habarçy belledi. Adatlyk radiosu bu aýdylanlar barada Mary welaýat we şäher häkimliklerinden şeýle-de polisiýa bölümünden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Ýöne bu maglumatlar Aşgabatda we welaýatlarda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilýändigi baradaky habarlaryň ýygyanyna gabat geldi. Geçen hepdäniň ahirinde Adatlyň habarçylary Aşgabatda polisiýa işgärleriniň öýme-öý aýlanýandygyny we raýatlaryň resmi namalaryny hem propiskalaryny barlap hasaba alýandygyny habar berdi. Mundan öň Adatlyň habarçylary welaýatlardaky polisiýa işgärleriniň paýtagta iýerilýändigini, ýangyn söndürjüleriň polisiýa derek köçelerde gödäwçilik edýändigini, şeýle-de internetiň çäklendirilýändigini we VPN ulanmagyň öňüne almak boýunça çäre görülýändigini habar beripdiler. Howpsuzlyk çäreleriniň nowatdaky güýçlendirilmegi ýurtda ykdysady ýagdaý yaramazlaşýarka häkimetleriň ilatyň problemalaryna we zerurlyklaryna äsgermezlik edýändigine halk tarapyndan näýileligini güýçlenýän wagtyna gabat geldi. Soňky ýedek 12 awgustda Mary şäherinde ýüzlerçe adamyň häkimetleriň pul naklaşdyrmak boýunça girden nowatdaky çäklendirme düzgünlerine näradylyk bildirip protest çäresini geçirendigi habar berildi. Şeýle-de soňky 4 aýyň dowamında daşary ýurtlarda türkmen aktivistleri hökümetiň işinden aýrylmagyny talap edip guramaçylykly demonstrasiýalary geçirýärler we ýurdun içinde protest geçirmäge çagyrýarlar.